Bir gün bir sahaba Peygamberimiz Aleyhisselam baka neçe gün öýünden çykmanyň gafyny gulplap oturupdyr. Peygamberimiz Aleyhisselam aýdypdyr, Sabit ibn Qays görünmeýär diýipdir. Ýetim öýünde ban kam görüň diýipdir. Am öýüne adam gelipdir, gafyny kakdyr, aýdy beriň diýipdir. Onda hak Resulullah Aleyhissalatu vesselam seni soraýar diýipdir. Gelýär sana diýipdir. Oňam gelipdir. Ey Sabit näme görünen ak diýipdir. Onda ya Resulullah Kur'an inne ayet inne. Euzu billahi mineşşeytanirracim. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له. Ey iman yetiren bendelerim deyiptir Allah Teala. Muhammed Peygamber'in kefinin üstüne kat keplemeyin deyiptir aleyhissalatu vesselam.